Liwapda yerleşen bir karantin nokudunda saklanyan adamların käbirinin koronavirus barlığının pozitiv netije görkezendigi barada habary Adatlygyň ýeni bir habarçysy tasdiklady. Bu habarlaryň fonunda ýurtda tasdiklanan COVID-19 hadisesi barada habar bermeýän türkmen häkimetleri Sewitin ilatyndan maska giymek talabyny hassa güýçlendirdi. Bu ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň bir-birinden habarsyz iki habarçysy habar berýär. Moskwadan gelen raýatlar 3-nji hepde ýene bir hepde karantinde saklanmaly edildi. Sebäbi Moskwadan gelen reýsdäki ýolagçylaryň arasynda COVID-19 testi pozitiv netijeli 4 adam ýüze çykaryldy diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy bu ýagdaý sebäpli ýene bir hepde Türkmenawatda saklanýan tanşyna salgylanyp 23-nji oktýabrda mardan habar berdi. Ýatlasak 22-nji oktýabrda Adatlygyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri Türkmenawadyň ýokunç keselleri hastahanasynyň ýanyndaky karantin zonasynda saklanýan adamlaryň arasynda COVID-19 testi pozitiv netijeli adamlaryň ýüze çykarlandygyny habar berdi. Hemmeleri ýene 14 gün saklaýarlar. Ol ýerde 7-nji oktýabrda Moskwadan uçar bilen gaýdyp gelenler saklanýardy. Bulardan başga da ol ýerde has odal Özbekistanyň dolanan türkmen raýatlary hem bardy diýip Adatlygyň Aşgabatly habarçysy gurrun beripdi. Türkmenistan pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýurda getirmek işlerini awgust aýynyň ahirinden başlap ýygjamlaşdyrdy. Ýürüýte uçar gatnawlary bilen ýurda getirilýän adamlar Türkmenawatda 2 hepde möhlet bilen karantina alynýar. 24-nji oktýabrda Stambuldan, 28-nji oktýabrda Russiýa döwletinden uçarlar gelmeli. Bu uçarlarda geljek türkmen raýatlary täze karantin zolagyna yerleşdirilýär. Häzirki wagtda harby çadyrda Moskwadan gelen türkmen raýatlary bar. Olar giden soň harby çadyryň sökülmegine garaşylýar. Özbekistanyň dolanan türkmen raýatlary öýüne goýberildi. Olaryň arasynda hem COVID-19 testi pozitiv netijeli adamlar bardy. Ýöne olary bejergi berdiler diýip marly habarçy belledi. Bu habarlaryň fonunda Lebap vilayatyna habarçylarymyň biri regionyň häkimetleriniň ilatdan maska giymek talabyny hassa güýçlendirendigini habar berýär. Bu talabyň berja edilişini polisiýa işgärleri gözegçilik edýär. Polisiýa işgärleri Türkmenawat şäheriniň ähli etrapçylaryna gözegçilik edip maskasyz raýatlary tutýarlar. Saklanan maskasyz raýatlar polisiýa işgärlerine 50 manat para berse, onda olary diňe duýduruş berip derrew goýberýärler. Para vermedikler polisiýa bölümine alınıp gidilýär diýip habarçy 23-nji sentýabrda beren maglumatynda aýtdy. Onun sözlerine göre polisiýa bölümine eltilen raýatlara 28 manat möçöründe pul jerimesi töledilýär. Bu jerimäni töläp bilmedik raýatlar bolsa palta meýdanlaryna alınıp gidilip olar 50 kilogram palta ýygmaga mejbur edilýär. Raýatlar bu palta normasyny ýygýança hiç bir ýere goýberilmeýär. Şuň ýerden polisiýa işgärleri Türkmenawat şäherinde yerleşen Gök Badaryň durulgysyna gelýän ähli awtobuslardaky adamlaryň maskalaryny hem barladylar. Polisiýa işgärleri maskasyz adamlary awtobusdan düşürüp UAZ 69 kysymly polisiýa awtologyna mündürdiler we polisiýa bölümine alyp gitdiler. Polisiýa işgärleri durulga gelip duran awtobuslaryň her birinden ortaça 5 adam düşürdi diýip habarçy aýtdy. Adatlyk radiosynyň ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Lebap vilayet we Türkmenawat şäher häkimliklerinden şeýlede polisiýa müdürliklerinden goşmaça maglumat almak boýunça eden synanşygy häzirlikçe netije bermedi. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki mediasy ilat arasynda maska giymek we sosial aralygy saklamak düzgünleriniň puta berja edilýändigini aýdýar. Mundan öň Adatlygyň habarçysy Mary vilayatynyň polisiýasynyň maska rejimini bozan we jerimesini töläp bilmeýän adamlary palta ýygmaga mejbur edýändigi barada baryp awgustyň aýagynda habar beripdi. Şu gün ýagny 30-njy awgustda 30 töwereg adam Bayramaly şäherinden Garawum etrawynyň palta meýdanlaryna uğradyldy. Olar polisiýanyň maska rejimine eden gözegçiliginde saklanan hemde jerime tölemäge ýagdaýy bolmadyk adamlardyr diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy aýdypdy. Iýunyň ortalarynda Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senaty ministrligi ilata goşadyrnyň içinde tozandan goranmak üçin maska giymegi maslahat berdi. Ýöne türkmen hökümetiniň soňky iş maslahatlarynda tozan barada agzar
yazılmaýar. Azatlygyň habarçylary we garaşsyz neşirler soňky aýlarda ilat arasyndaky ölüm derejesiniň görnetiň ýokarlanandygyny tasdiklasa-da, Türkmenistan dünýäde hiç bir koronavirus näsagyny resmi taýdan hasaba almadyk az sanly ýurtlaryň biri bolup galýar. Rusiýanyň Döwlet Dumasynyň 21-nji oktýabrda geçirilen ýygnagyna deputat Vladimir Zhirinovskiy Türkmenistanyň mekteplerine rus dilli klasslaryň ýapylmagyna alada bildirdi. Türkmenistanyň iň soňky rus mektebiniň ýapylanyny gaýdylýar diýip Zhirinovskiy deputatlara ýüzlendi. Ol özleriniň bu mesele bilen Daşary işler ministrliginiň hemde ilçihananyň aragatnaşyk liniýalarynyň üstü bilen gyzyklananlyklaryny, ilçe haty berenliklerini ýöne bu maglumatyň ilçi tarapyndan ret edilendigini gurrun berdi. Deputat öz çykyşyny özleriniň haýsy ilçihana, Russiýanyň Türkmenistanaky ilçihanasyna ýa-da Türkmenistanyň Russiýadaky ilçihanasyna haty berenligini aýdyňlaşdyrmady. Bu ýalňyş häzirki wagtda Türkmenistana rus dilli klassly 71 mektep hereket edýär diýip ol ma'lum etdi diýip Zhirinovskiy görnüşinden ilçiniň hatyny sitirledi. Onuň münberde okan hatyndan çen tutulsa bu Türkmenistanyň Russiýadaky ilçihanasynyň hatyna meňzeýär. Hatyň ýüzünde Türkmenistanyň döwlet nişanyna çalym edýän nişany görmek bolýar. Mektepler kemeldilmedi diýip Russiýaly siýasatçy hatdan okudy. Biz goranmak isleýäris ilçi bolsa hemme yer we yer diýär. Şeýle-de bolsa bu tema hemişe gün tertibinde bolmaly. Ýadyma düşýär, Aşgabatda baranymyzda olar onha bu rus mektebi, onha bu rus teatry diýip görkezerdiler diýip Zhirinovskiy aýtdy. Dowam edýän okuw ýylynyň başyna Türkmenistanyň Bilim Ministrligi ýurtda koronawirusyň ýaýramagynyň öňüni almak tagallalarynyň çägini mekteplerde klasslaryň okuwçy sanyny 15 okuwçy bilen çäklendirdi. Munyň ýaňy sentýabryň başyna Aşgabatyň 64-nji mektebine rus dilli klasslaryň ýapylanlygy käbir enatalaryň muňa garşylyk bildirenligi habar verildi. Azatlyk radiosynyň habarçylary türkmen häkimetleriniň rus dilli klasslary ýapmak tejribesiniň regionlara da ýaýranlygyny habar berdiler. 14-nji sentýabrda Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenawa şäheriniň hemde Fara we Trawynyň bilim bölümlerine häkimet wekilleriniň mugallimler bilen ýygnak geçirenligini, ýygnagyň dowamyna rus klasslarynyň ýapylmagy baradaky meseleniň gozgolanlygyny habar berdi. Rus klasslary koronavirus sebäpli ýapylmandyr. Olar indi asla açylmaz. Oktyabr aýyndan başlap mektep programmasyna girýän rus dilli sapaklary azaldylar ýa-da ýok ediler diýip Azatlygyň habarçysy sentýabryň ortalaryny bilim bölümlerine geçirilen ýygnaklara salgylanyp habar berdi. 15-nji sentýabrda Russiýanyň Daşary işler ministrligi beýanat çap edip rus dilli klasslaryň ýapylmagy barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginden düşündürüş soranlygyny ma'lum etdi. Munyň ýa-da Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan Orient neşri Russiýa Federasiýasynyň Daşary işler ministrligi alada galmasyn Türkmenistany rus dili söýülýär diýen at bilen makala çap etdi. We beýleki daşary ýurt dilleri bilen bir hatarda ýurtda rus diliniň hem öwrenilýändigini, rus diline gazet jurnallaryň çap edilýändigini, ýurduň merkezi gazetleriniň biriniň diňe rus diline çap edilýändigini, Aşgabatda Pushkin adyna türkmen rus birlikdäki mektebiniň hereket edýändigini aýtdy. Şeýle-de neşir Aşgabatyň Pushkin adynaky döwlet drama teatrynyň sahna oýunlarynyň ýylyçyny meşhurlyk gazananyny aýtdy. Rus artistleri rus diline pyesalar ammar, ýöne ählisiniň gözleri gamly. Pyesalar rus diline, ýöne awtorlary türkmen. Bizde Snegurочка ýa-da Alife Gözel var, ol ýerde başga atlar var we bu düýbünden maňza batmaýar. Rus diline gürläp bolar ýöne epos kefeki, ertekler kefeki diýip Vladimir Zhirinovskiy 21-nji oktýabrda Russiýanyň Döwlet Dumasyna eden çykyşyny aýtdy. Şeýle-de Zhirinovskiy öz çykyşyny Türkmenistanyň Owganistan bilen aradaky serhediniň gowşakdygyny, Türkmenistanyň we Özbegistanyň Owgan serhetleriniň üstü bilen neşe serişdeleriniň Russiýa geçýändigini aýtdy. Russiýaly baýry siýasatçy Vladimir Zhirinovskiy özüniň milletparast çykyşlary bilen tanalýar. Russiýanyň Liberal Demokratik Partiýasynyň lideri Zhirinovskiy 2017-nji ýylyň aprelinde Türkmenistana eden saparyna Türkmenistanyň hormatly il ýaşuwsyň ady eýe boldy. Azatlyk radiosy ýurduň mekteplerine rus dilli klasslaryň çäklendirilmegi barada Türkmenistanyň Bilim Ministrliginden kommentariýa alyp bilmedi. 21-nji oktýabrda Azatlyk radiosy Türkmenistanyň dürli sebitlerine mekteplerdäki rus dil çäklendirmeleri bilen bagly basyşlaryň şu günlerim dowam edýändigini habar berdi. Ýagdaýdan
habarly bir Türkmenawatly şu aýyň başynda Lewap welaýatyna bir näçe etnik Rus enatanyň ýagdaýdan şikaýet edenligini, ýöne soňra olaryň polisiýa we howpsuzlyk gulluklarına çağırylanyklaryny gurrun berdi. Enatalara egerde şikaýet etmegi besetmeseler arakkorlukda aýyplanyp bir aý reabilitasiýa merkezine uğratmak bilen haýwa tatyldy diýip Türkmenawatyň ýaşaýjysy Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Bu aralykda Russiýanyň Döwlet Dumasy 21-nji oktýabrda Russiýa bilen Türkmenistan arada 17 ýyl mundan ozal 2003-nji ýylyň 10-njy apreline gol çekilen howpsuzlyk şertnamasyny ratifikasiýa etdi we resmi namany Russiýanyň federal geňeşiniň garamagyna hödürledi. Galbertede Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyny 2002-nji ýylyň 23-nji apreline gol çekilen aýry başga ulalaşykda Russiýa Federasiýasy bilen Türkmenistanyň arasyna dostluk we hyzmatdaşlyk hakyna şertnamanyň 14-nji maddasyny taraplar öz territoriýalaryny birigiň dilini öwretmek we ýaýratmak boýunça ulalaşdy. Mart Ewtiniň büdjet idaralarynyň işgärlerinden ýurdun milli gyzyl ýarma jemgyýet üçin pul ýygnalýar. Adamlar gaty nägeýle. Bu gurum üçin her 6 aýdan pul ýygnalýar. Öňkü gerek 10 manatdan ýygnalypdy. Bu gerek her işgärden ýygnalýan puluň möçberini 5 manat köpeldip 15 manada çıkardılar diýip Azatlygyň Mardak habarçysy aýtdy. Azatlyk radiosu Türkmenistanyň edara kärhanalarynyň işgärleriniň milli gyzyl ýarma jemgyýet üçin serişde toplamagy borçly edilenler barada geçen ýylyň Tomsonyna hem habar beripdi. Şonu Aşgabatdaky habarçymy paýtagtdaky döwlet edaralarynyň işgärleriniň bu gurum üçin 15 manatdan serişde toplandyklaryny habar berdi. İşgärler talep edilen 15 manady edara başlyklaryna nagt görnüşinde getirip bermeli habarçy bilen gurlaşan budjet işgäri aýtdy. Biz bu gurumanyň näme iş edýänini bilmeýärdik. Ýöne diýilen puly bermän hem bolanok. Ikinji tarapdan adamlar arada diýerler. Inniki gerek 20 manatdan ýygnarlar. Aýlygymyzy çağamyza ýetiren oklar diýerler diýip 45 ýaşyndaky marlum oglum nägileligini daşyna çykardy. Azatlygyň habarçysy bir näçe döwlet edarasyna baryp, büdjet edaralarynyň işleýän tanışlary bilen ikiçak söhbetde boldy. Aýrarlykda gurlaşan işgärleriň hiç biri eger mümkin bolsa ýygnalýan puly berjekler. Olaryň biri öz ýagdaýyny şeýle düşünürdi. Bize pul ýygnalýar diýerler. Bizim artık sonra vermän diýilen puly berýär. Eger bermesek düşünürüş ýazmaly bolar. Son başlyklar artarap başlarlar. İşimizden her adımda kemçilik gözläp, özümüz arzamyzy berip işten çykarýar ederler. Bu görünmedikçe bilinmeyen zat derlip adynyň aýdylmazlygyny soran 50 ýaşly büdjet işgäri aýtdy. Beýleki büdjet işgärler hem diýilen puly bermän bolmajakdygyny, sebebi munyň işini ýitirmek aňladýanlygyny tasdik etdiler. Diýilen puly gep gurrunçy bereniň ogy. Sebebi başlyklaryň basysyna çydap bolmaýar. İşini ýitirsen eline teredi oturan maşgalaňy näde beklejek diýip ýaşy 60-a goýulan ýaşly işgär azy ýylgyryp aýtdy. Azatlygyň habarçylarynyň berýän maglumatlaryna görä ýurdun büdjet edaralaryny işleýän işgärlerden paýta ýygym üçin döwlet eýçiligindäki habar ferişdelerini hökmany abuna ýarmak üçin gyzyl ýarma jemgyýeti we beýleki şuňa meňdeş ýagdaýlar sebäpli pul ýygnamak ýazylmadyk kanuny guruldy. Bu pullar meýletin mezuri ýagdaýda ýygnalýar. Sebäp bermesen galanjy aýlygyň hem ýitirýärsiň. Işsiz adam kän. Başlyklar para alyp ýerine derrew başga adam tapýarlar diýip saglyk ulgamynyň işgäri aýtdy. Ýygyderli salynýan pul salgydyndan sypyp galýany ýok. Saglyk magarif işgäri bol. Hukuk goraýjy edara diýişler. Jemaat kozulugyna ýa gal edarasyna ýangyn söndürjü bolup işler. Hiç tapagy ýok. Döwletden aýlyk alýan adamlaryň ählisi diýilen puly berýär diýip marly polisiýa işgäri habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Türkmenistanyň gyzyl ýarma jemgyýetine dören ýagdaý barada ilkinji bolup 2017-nji ýylda Türkmenistanyň alternativ habarlary Türkmen News neşri habar berdi. Bu ýagdaý neşriň maglumatyna görä gurrun edilýän jemgyýete iş ýüzünde prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň aýarlygyny Gülnawat Döwletowyň ýolbaşçylyk edip başlamagy bilen bagly. Döwletowyň milli gyzyl ýarma jemgyýetiniň baş direktoryna öwrülmegi bilen bu gurama adatdan nasar ýagdaýlar ýa-da tebiği betbaçylyk hadiseler netijesinde ejir çekenlere, iratyň kömegi mätäç gatlygyna
kömek görýän gurama bolmakdan prezidentin ayarlygynyň eklen seçmesine öwürli diýip garaşdy nesir ýazdy. Azatlyk radiosynyň Milli Gyzyl Ýarma Jemgyýetinden düşünür salmak tynançyklary başa barmady. Türkmen häkimetleri garaşdy metdugatda çap edilýän korrupsiýa maglumatlaryny döwlet edaralaryna işgärlere salynýan pul salgytlaryny ne tasdikleýär, ne de inkar edýär.